Meýlis, men seni söýýän ötken. Äriň näme? Näme samsykmaýsyn? Ärim söýenok sen. Bah. Şonu uja görüp gördüm däl. Näme bolýar? Tarakan, öldür da. Men ýigren ýa-da tarakan. Ýa ýigren ýa-da men guzukmuş, bet çağırdyň bilen. Awa şeýdi meýlis meni. Ýok, ýynanmasana o bolýar. Ýok, ýynanmakla men oň niýetini oň alakdan bilemem. Ýok, onlarda şeň ýynanma köşe şo gözüň gyna oturmasana o. Prosto şol olanlar sen gatyryň bilen o sen galyp tapdy. Başyna terjek bolýar inana. Ýöne prosto var şol olanlar sen gatyryň bilen okulan. Sağ meýlis köşeşdirýän. Ýöne saragyny saňa da bermeýän. Bar gabry bolýan. Daşary ýurtda çağa ýatyrlandy. How to be brave. Bizde çağa ýatyrlandy. Yatma eşdiňiz-aý. Yatda! Sen yatma näsen etişme derede sen yatma. Sen etişme derede yatma sen.